2018-nji ýyla geçip ýanwar aýynyň başyndan odalky 3 manat 40 teňe bolan Ahal ýagy döwlete degişli dükanlarda 4 manat 40 teňeden satylyp başlanypdy. Emma fewral aýynyň başyndan Ahal ýagy ýene-de 3 manat 40 teňeden döwlete degişli dükanlarda peýda boldy diýip Aşgabatly ýaşaýjy Mehriban daýda aýdýar. Ahal ýagynyň ardan wagtdan satyga çykarylmagy elbetde Aşgabatly ýaşaýjylary begendirendigini aýdyp, köp çagaly güzerany kyn hojalyklar üçin 1 litr ýagyň bahasynyň 1 manat bäri gaýtmagy uly kömek bolýar diýip ol dowam edýär. Emma odal ölçegi 1 litrlik 3 manat 40 teňe bahasy bolan Ahal ýagynyň şeýle geçip 1 manat gymmatlamanyň sebäpleriniň özlerine düşnüksiz bolup galýandygyna ol ünsü çekýär. Döwletiň öndürýän önüminiň keskitli bir bahasy bolmazmy? Hemişeler 10 ýyllyklaryň dowamynda hem haritlaryň keskitli bahasy ütkemezdi. Indi bolsa islerler ne diýip oterler? Isleseler bahalary ýokarlandyrýarlar, isleseler arzanladyrlar. Bu zatlara has ýokarrakdan gödäwçilik edilmeýän bolmaly diýip Mehriban daýda aýdýar. Aşgabatyň döwlete degişli azyk dükanlarynda islendik azyk önümleriniň bahasynyň üýtgäp durýandygyny ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Hususiýetçiligi degişli önümleriň bahalarynyň üýtgäp durmagy, olaryň gününden gymmatlamagy, dolaryň gara bazardaky narhy bilen bagly diýler. Emma döwlete degişli dükanlardaky haritlaryň gymmatlamanyň sebäpleri hem dolaryň gara bazary bilen baglymykan? Döwlete degişli dükanlara gelen haritlary döwlet dolaryň gara bazaryndaky narhy bilen keskitlýärmiken diýip bu zatlardan baş çykaryp bolar ýaly bolmandygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Türkmenistanda öndürilen azyk önümleriniň hiýliniň hem peseländigini ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Türkmenistanda öndürilen ýokary hiýli gaýnatylan bereketli adlandyrylan kalwaza önümini iýjek bolsaň, ol edil kagyz çeýnänýäli, tagamsyz hem gaty diýip ýaşaýjylar nähili önüm satyn alanyňda onuň hiýliniň gowçykjakdygyny öňünden bilip bolmaýandygyny aýdyp diýrenýärler. Bäherdeniň guş toplumynda öndürilen towuk etleriniň hem alyjysy az bolan üçin ol towuk etleriniň dükanlarda uzak wagtlap geçmän durýarlygy sebäpli hiýliniň peseländigini ýaşaýjylar aýdýarlar. Käte bir gyssanyp ýa-höwet edip dükanlardan guş toplumynda öndürilen towuk etini satyn alaýsaň, ol köplenç könelen bolup çykýar. Dükanlaryň sawadyjysynda doň görnüşinde duran wagty onuň hiýlini tanap bolmaýar. Satyn alyp öýe getirip doňuny çedip pişirmekçi bolanyňda onuň süňkleriniň garalyp gidendigini hem görse bolýar diýip öý wekilleri aýdýarlar. Alyjyny gynandyrýan iň esasy zat bolsa bu zatlara gödäwçiligiň ýoklugy. Sanepistler tarapyndan hiç bir gödäwçilik ýok bolmagy çemeli. Ýoksa bolsa o ýyldan o ýyla hiýli pes önümleriň sany artmady diýip ýaşaýjylar nagtýarlar.